Liverpool vilayet häkimligine alqadagly gahryman serdarymyň ýaşlary watanyň dayanjy adly ilkinji kitabynyň tanşdyryş dawrasy geçirildi. Dawra ýaşul nesliň wekilleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, jeňmeçlik guramalarynyň wekilleri, dürli ulgamlarda zähmet çeken bagtyar raýatlarymyz, talip ýaşlar uly işçilik bilen gatnaşdylar. Tanşdyryş dawrasyna çykyş edenler ýurt başdanymyz hormatly prezidentimiziň Pekin paýhata ýurlan ilkinji kitabynyň ýaşlar hakynda bolmagyny çoňurmany mazmun bolup, ýaş nesil hakynda döwletimiz tarapyndan edilýän aladalar bu dürdäne eserde özüniň aýdyň beýan tapýa. Çünki ýaşlar watanymyzyň rowşan geljegi, döwletimiziň awray mertebesi, jemgyýetimiziň hereketlendiriji güýjüdir. Türkmen ýaşlary dürli huduklarda ahlasly zähmet çekmek bilen hormatly prezidentimiziň parasatly başdanlygyny alyp barýan döwlet siýasatyny tutumly özgertmeleri durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşyp, diýarymyzyň ösüşini özleriniň münasip goşandyryň goşýarlar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadal Gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalarynyň netijesinde berkarar watanymyzda türkmen ýaşlarynyň okumagy, bilim almagy, saýlap bilen hünärleri boýunça zähmet çekmekleri üçin döwletimiz tarapyndan uly mümkinçilikler, giň şertler döredilýär. Hemme taraplaryny kämil, sagdyny we ruhy bilen giň dünýä garaşly hünär başarnyklary bolan ýaşlary kemale getirmek, olaň bagtyar durmuşyny öpçün etmek ýurdumyzyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň hem strategik wezipeläriniň biridir. Garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyna öňe sürilýän ýaşlar siýasaty ýaş Türkmenistanyň sagdyn ösmegi we şahsyýet hökmüne kemale gelmek üçin has amatly şertleri döretmege, olaň aň paýhas dörejilik hem ruhy kuwatynyň doly derejede amala aşyrmak üçin giň mümkinçilikler döredilmegine gönükdirlendir diýip uly buýsanç bilen belläp geçdiler. Döwlet guşy başyna gonan türkmen halkymyzyň döwletli ýyllary, ýurdumyzyň taryhynyň ýyl senenamasyna şanly ýyllary, bir-birinden zyýada ýyllary ýazyp gelýär. Geçen 2023-nji ýyly ýene bir näçe ýyldan ýatlamaly bolsa, elbetde bu ýyly ýaşlygyň joşguny, ýaşlar ýyly diýilen ajaýyp düşünjeleriň tuğ bolup arşa göterilen ýyly hökmünde ýatlar. Elbetde arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynyň ahyrynda ýylyň jemlerine bagyşlanylyp ýurdumyzda ýaşlaryň halkara ilmi amal maslahatynyň geçirilýän günlerini hormatly prezidentimiziň ýaşlar watanyň dayanjy adly ilkinji kitabyny el almagmyz. Şöhratly ýylyň iň bir şanly wakasy, hatda biziň hyýallarymyzda da yerleşmedik ajaýyp wakasy boldy. Hormatly prezidentimiziň arkadagy gahrman prezidentimiziň ilkinji şa eseriniň hut biz ýaşlara bagyşlanylmagy bolsa, bizi söz bilen beýan edip bolmaýan ýakymly duýga besledi. Öňüm başymyzy göge diýen biz ýaşlar üçin bu kitap bahasyna ýetip bolmajak gymmatly serpaý boldy. Hormatly prezidentimiziň bu kitabynyň ady, ýagny ýaşlar watanyň dayanjy diýen dürdäne sözler biziň köňüllerimiziň ruhlandyrjy, galkyndyryjy, ihlaslandyrjy çygarjyna öwrüldi. Hormatly prezidentimiziň bu kitabyna başarnyklary bilen üstünlük gazanyp, ýurdumyzyň at awraýyny halkara derejelerine çenli getiren ýaşlarymyzyň bir näçesiniň aty hem tutulýar. Munyň özi döwlet başçylygymyzyň ýaşlaryň diňe bir maksatlaryna gollaw bermän, eýsem olaryň ýeten sepkitlerini, gazanýan üstünlüklerini iýdi giderli görýändigini, olary guwanýanlygyny aýdyňlyk bilen görkezýär. Bugünkü gün türkmen ýaşlary ilmde, bilimde, sportda, dörejijilikde, beýleki ugurlarda öňüne iň belent maksatlar goýýarlar. Bize bagtly döwri, berkarar döwleti peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarmyza aýdýarys. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan halk bähwetli, bütün dünýä ähmiýetli tutumly işleri elmydama rowaşlyklara beslensin. Biziň ählimiz hormatly prezidentimiziň ýaşlar watanyň dayanjy adly ilkinji kitabynyň çap edilmegi hemde Pekin paýhasymany Mahtumul Pragy ýylynyň bosogasyna elimize gowuşmagy bizim üçin iň gymmatly, iň ýakymly täze ýyl sowgady boldy. Şu kitabyň ilkinji sahypalaryny göz gezdirip başlanyndan Gahrman Arkadağymyzyň dürdäne setirleri, ýagny jewher paýhasyndan, ilham joşgundan
sızılıp çıkan goşgu setirler yadyňa düşýär. Gahrman arkadağımızın durmuş bir kitap ýalydyr. Her ýyl täze sahypasy diýip belleşýäli. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly. Hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadağımyzyň taýsız tagallalary netijesinde şanly ösüşleri bilen, bilen sepgitleri bilen halkymyza ýatdan çykmajak ýakym, şuglosy hiç gaçan öçmejek duygular gallyrdy. Dürediýän, gurýan, zihin ukyy bilen tapagutlanýan ýaşlarymyzyň gazanan üstünlükleriniň, ýeten bilen sepgitleriniň şu ajaýyp eserde öz münasip ornuny tapmak bolsa, bu kitabyň gadyr gymmatyny, terbiýeçilik ähmiýetini hasam artdyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, başlarynyň dik bolmagyny, her bir başyny tutan döwletli işleriniň oňuna beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Tanıştırış davrasyna çykyş eden Bagtyar ýaşlar Arkadaly gahrman serdarymyzyň dördäne kitabynyň ýaşlary watanyň dayanjy diýip atlandyrmagynyň özi biziň güýjümize güýç goşup kalbymyza joşgun göwnleri galkanç paýlaýa. Munyň özi göwn goşumyzy ganatlandyrgan dördäne setirlen ajaýyp salaşyny öwrülip bize billerilen uly anamy türkmen ýaşlaryny goýulan belent sarpany alamatlandyrýa. Biz şol belent anamy ödäp ata watanymyzyň nurana geljegi halkymyzyň Bagtyar durmuşy ugruny güýjümizi kuwatymyzy gaýgyrman joşgul we gaýratly zähmet çekers. Biziň şeýle ýaşlar hakynda aladanyň ilkinji nowbatda goýulýan berkarar döwletde ýaşaýanlygymyzy bu ýsonjymyzyň gowanjymyzyň çägi ýok. Türkmen ýaşlarynyň Bagtyar halkymyzyň garaşsyza baky bitirip döwletimiziň şanly ösüşleriniň sakatyna duran türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, Arkadaly gahrman serdarymyza ýüreklerimiziň töründen alkyş we çuňur hoşallyk sözlerini aýdýasyp, uly bu ýsonçylygyny tap geçdiler. Bayramçylyk ruhuna beslenen çärenin welaýatyň medeniýet sunugat işgärleriniň bagşy sazanylan joşuly çykyşlaryny utguşmagy tanışlaş davrasynyň şowhun goşup täsirini hasam artdyrdy. Davranyň dowamyna aýdylan belent owazly aýdymlarda watan mukaddesligi, pähim paýhas ummany magtym uly Praga ýelinde ýurdumyzyň durly ulgamlaryna gazanylýan ösüşler, peder ýoluny üstünlikle dowam edýän Arkadaly gahrman serdarymyzyň rowaç işleri, eşeretli we abadan durmuşymyz joşgunly beýany tapdy. Ýurdumyzyň nurany ertirleriniň ýylgynymyzyň rowşan geljeginiň hatirasyna ýetdirli aladalanýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň kimim hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman bolmagy, alp barýan ýurt bähitli dünýä ähmiýetli döwletli tutumlarynyň mydama rowaç almagy tüýs ýüreklerden arzuw edildi. Davranyň ahyryna täze kitabyň tanıştyrış dawrasyna gatnaşylan adyndan hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman serdarymyza ýüzlenme kabul edildi.